Indi nireden bela gelýär bize? Bize ýolbaşçylardan gelýär bela. Ýolbaşçylar haramlyk edýärler. Diňe siziň pudagyňyz däl, bezenme pudagy, salgyt gullugy. Siz birazjyk barlanmaýan adamlar. Derňew sizde bolan, siz derňeýäňiz. Onuň üçin içeri işler ministrligi, milli howpsuzlykda-da, serhet gullugynda-da bidünçler bar. Özüňiz göreşiň-de özüňiz düzediň. Ýatyp durarsyňyz arkaýyn. Salgyt gullugy, galla önümleri, döwlete dahylly eýesizlik köpräk ýerleri. Indi azyk önümlerinde ol döwlete degişli assosiasiýa diýsegem köp zatlary o taýda haramlyk gidýär. Häzir kolhozçylar ýer eýeleri bolup özleri pagta öndürip, däne öndürip bilýärler, kanun bar. Kepegem özüniňki, öndüren bugdaýynyň, pagtada-da ýagam özüniňki, sarunam özüniňki hasaplaýarlar, şu ýylda hasam ynamly işleýärler. Düýn maňa biri aýdýar, Daşoguzda bir hususy eýeçilikdäki ýer alan 204 million girdeýji aldy diýdiler. Ol adamlar ogurlyk etmeýär onnoň. Olar halal zähmetden ýaşaýarlar.